Çeşme interneti çäklendirmek babatda Keçi we Uluberdi Muhammedowlaryň pozisiýalarynyň tapawutlanyanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmeti Türkmenistanda internet ulgamyna maglumat akymyny mundan beýlek çäklendirmezlik babatda döwlet ýolbaşçylarynyň pozisiýalarynyň tapawutlanyanyny habar berýär. Çeşmenin maglumatlaryna görä Serdar Berdi Muhammedow we onuň töwereги ilatyň habar almak mümkinçiliklerini internet ulgamyna dürli maglumat çeşmelerini mundan beýlek çäklendirmezlik VPN ulgamlaryny petüklemezlik teklifini öňe sürýärler. Beýleki tarapdan türkmen siýasatynyň jylawyny henizem öz eline saklaýanyny anylýan Gurbanuly Berdi Muhammedow we öňünden gelýän käbir geňeşçiler ýurtda habar we maglumat akymynyň berk çäklendirilmegini talap edýärler. Çeşmenin sözlerine göre täze prezident we ýakyn töweregi öz pozisiýalaryny häkimiýete awanmagy ahmal içerki howp aladylary bilen düşündirýärler. Şeýlede täze ýolbaşçy öz teklifini häkimiýete içerden wehim awanan halatyna daşarky goldaw üçin gapyny açyk saklamak kynançygy bilen delillendirýär. Çeşmenin sözlerine göre azat metbuaty berk çäklendirmekde tankyd edilýän Türkmenistanyň täze döwlet ýolbaşçysy häkimiýete awanýan wehimlere garşy daşary ýurtlarda hereket edýän erkin metbuat serişdelerine türkmen siýasaty barada çap edilýän maglumatlaryň daşarky auditoriýalar üçin öz bähbitlerini peýda getirjekdigini inanýar. Birinjilik bilen täze döwlet ýolbaşçysy tejribe toplaýan şeýlede Uluberdi Muhammedowyň saglyk ýagdaýynyň öwürlük däldigi sebäpli awanyp biljek türli howplar sebäpli VPN-i ýene adyndan 3 ýyl dolu petüklemezlik kararyna gelipdirler diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmesi maglumat berdi. Bu aralykda Türkmenistan internet ulgamyny ilatyň erkin maglumat eli ýeterliligini berk çäklendirmekde halkara hukuk goraýjy toporlar tarapyndan berk tankyd edilýär. Galbertede ýurtda mart aýyna geçirilen ilk prezident saýlawlarynyň soňra häkimetler interneti çäklendirmek işlerini VPN hyzmatlarynyň petüklenilmegini güýçlendirdi. Türkmenistan ähli iri sosial ulgamlary garaşsyz habar saýtlaryny petekli saklaýar. Ulanjylar bu saýtlara girmek üçin VPN hyzmatlarynyň peýdalanmaly. Galbertede ýagdaýdan habarly Çeşmenin maglumatlaryna görä täze döwlet ýolbaşçysynyň ýakyn töweregi interneti çäklendirmezlik baradak tekliplerini halkara maliýe ulgamlarynyň online hyzmatlarynyň peýdalanmak meýilnamalary bilen hem delillendirýärler. Türkmenistana VPN bolmasa daşary ýurtlardaky maliýe dolanşyk sistemalaryna da girip bolmaýar. Türkmen internet ol saýtlara girip bilmeýär diýip Çeşmemiz aýtdy. Onuň sözlerine görä täze ýolbaşçy we ýakyn töweregi täze tehnologiýalardan dolu peýdalanmak üçin internet çäklendirmezlik babatda teklipleri maslahat edýän makaly türkmen siýasatynyň leheňleri öňkü prezident Gurbanuly Berdi Muhammedow we käbir geňeşçiler ýurtda bar bolan problemlaryň daşary hyzmatlygyny gazanmak üçin VPN hyzmatlarynyň dolu petüklenilmegini internet ulgamyna maglumat çeşmeleriniň berk çäklendirilmegini talap edýärler. Prezidentiň hut öýde VPN-leriň petüklenilmegine garşy, emma Uluberdi Muhammedow we käbir geňeşçiler VPN-niň petüklenilmegini isleýärler. Olar ýurdun problemasynyň daşary çykmagyny halamaýarlar. Meseleni çözmäge derek maglumat akymyny petüklemegi makul hasaplaýarlar diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak ýanwarda geçiren Giňişliğin Howpsuzlyk Mejlisine Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdi Muhammedow ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýlerine ýurdun çägine internet ulgamyna maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi tapşyrypdy. 2 ýyl ozal koronavirus pandemiýasynyň edil öň ýany 2020-nji ýylyň fevralyna Gurbanuly Berdi Muhammedow Türkmen parlamentininden çykyşyna kompýuteryň, telefonyň we planşetleriň ziýanlary barada gurrun berdi. İnternet döwrüne internet kesmek bilen, onu petükde saklamak bilen ösüş gazanyp bolmajagyny bilseler de, diňe özlerine gerek bolan üçin wagtlaýyn interneti petüklemezlik kararyna gelipdirler diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmesi 9-njy iýunda maglumat berdi. 2016-njy ýylda Serhesir Reportýorlar guramasy Gurbanuly Berdi Muhammedow internetiň ganym düşmanlarynyň sanawyna girdi. Çeşmeniň sözlerine görä häkimet başyndaky ýokary wezipeli döwlet emeldarlary käbir öňkü nägile siýasatçylary we Gurbanuly Berdi Muhammedowyň döwlet başçylygyny döwrüne türme wasylan käbir gurply tüçarlaryň maşgalalaryny wehim hökmüne garalýanyny aýdýarlar. Şu ýylyň fevralyna Gurbanuly Berdi Muhammedow halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine geçirip köpler üçin duýdansyz ýagdaýda wezipeden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Munyň ideýany ýurtda ilk prezident saýlawlary geçirildi.
we Gurbanuly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow 73 göterim töweregi ses bilen prezident yglan edildi.